Qadrli dostlar, gelin bugünkü videoda YouTube prilojeniyesinden tanışyp bolalım. Görüşmek ýaly şu gyzyl YouTube prilojeniýe YouTube ýançy. Bunyň bu taraplary bar. Bunda hiç ýerde diýilen reklamlar ýok. Ve ekrany öçürüp MP3 üstünde dinleýärler. Ve şu görüşmek ýaly kiçik ekran görnüşinde de görýärler. Şunu ýaly ve dinleýärler nähili dinläsiniz gelsin. Gelin indi nähili yüklemeligi hakynda tanışyp bolalım. Görüşmek ýaly dostlar. İlk internete girýäs. Ve adyny ýazýas YouTube ýazgyp. Ve bundan soňra afisany saýtyna girýäs. Ve şu görýän birinji ýazgyňyza girýäs, ustanok edýäs. İlk ýüklenýär, soň ustanok edýäs. Ustanok edilmeden soň şu görýän ýançy manager APK prilojeniýesi ýüklenýär. Bunda ilk bilen şu aşaky üçünjüni ustanok edýäs. Bu öz elektron poçtaňyzy akauntyňyzy saklamak üçin. Ve ondan soň birinji, ikinjini ustanok edýäs. Men birinji birinjini ustanok etseňiz, komka diýen sebebi bu ikinjide diňe aýdyn dinlemek üçin, ýöne munda da videolar görüp bolýar, ýöne diňe aýdyn üçin dörebilen. Bu birinjide hem aýdymdan dinler, hem de radio bolýar, şoň üçin ikinji zerwat däl. Hemmesini ýüklep bolup, buranızdan soň bu YouTube manager bunu bozup bilýäňiz. Dostlar, şunun bilen şu videony tamamlaýan. Dinläniňiz üçin köp sag bolun. Ýene videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.